Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Rahimov. Nowatdaky gepleşigimde başlaýas. Bu wagtky gepleşigime men Söhbetler görnüşinde geçirýän söhbetdeşlige de Türkiýede iş alyp barýan raýat aktivistimiz Bayram Allaliýew gatnaşýar. Bayram, hoş geldiňiz gepleşige. Assalamu alaikum. Allah'ım razı. Assalamu alaikum vatandaşlar. Hoş bulduk. Bayram, şu häzirki wagt ýene de şu pandemiýaň dowam edýän döwri men näme üçin şu wagtky gepleşige sizi çağırdım. Ina şu geçen ýylyň mart, aprel aýlaryna tutuş dünýä boýunça diýilen şu koronavirus bilen baglanyşykly karantin şäherleri girdilenini siz şonda Türkiýede diňiz. Häzir hem siz Türkiýede şonda Türkiýede ýaşaýan, işleýän köp sanly müňlerçe, 10 müňlerçe illeşlemler öz işlerinden mahrum bolýarlar. Sebäbi şonda köp sanly magazin, dukanlar, restoranlar, kafeler ýapyldy. Adamdan köpüsi işsiz galdy. Eklenç çeşmesiz galdy. Şondan soň ilkinjilen biri bolup biziň şol watandaşlarymyzyň arasynda siz şol işsiz galan kynçylyk çekýän illeşlemede bir nähildir bir başardyňyzdan ady kömegini bermek, öz boluşly bir humanitar ýardam bermek şäherlerini ýola goýdyňyz. Soň aralykda birazjyk tomtuň dowamynda ýene dukanlar zatlar açyldy, restoranlar, kafeler zatlar açyldy da ýene birazjyk iş peýda bolup soň ýene ýapyldy. Häzirki wagt ýene de bir açylýar, bir ýapylýar. Umumyň biziň watandaşlarymyzyň ýagdaýy şu taýda heni de maksat däl, şu iş bilen baglanyşykly, şu eklenç bilen baglanyşykly. Indi şu ödüňiz şol geçiren şäherler barada birazjak şol geçen ýylky şäherler barada hem watandaşlarymyzyň şugun başdan geçirýän kynçylyklar barada, ýetat kynçylyklar barada gurrun beräýdiňiz. Sebäbi kynçylyk gaty köp her tarapdan. Geçen gepleşiklerimde de men bir sondan geçiren töhbetdeşligimde de men ondan öňkü öz geçiren gepleşiklerimde de men şoluna pasport meselesi bilen baglanyşykly durup geçdim. Şo pasportlar täzeläp beren oklar, viza almak meselesi hem häzir kynynda Türkiýede şol bir ýyllyk turistik vizalar berýärdiler, ikamet diýip bolun şonam indi häzir bermeklerini betetjek bolýarlar. Beýdimek näme şol turistik vizany häzir alyp bilmeseler, udalyp bilmeseler indi ýerine gaýtmalylar watandaşlarymyň köpüsi. Şular ýaly problemler bar. Eklenç problemasynyň daşyndan. Indi siz özüňiz hem indi şoň içinde ýurduň içinde ýaşap beren o köp boluklar bar, ýaşap beren bir raýat aktivistimiz hökmünde bir aýda aýtaňyz. Esasy kynçylyklar şugun raýatlarymyzyň başdan şu taýda başdan geçirýän esasy kynçylyklary näme bar? Kynçylyklar barada birinji oçur şu pasportsuzlyk esasy birinji durýan zat şol. Sebäbi adam insan nerede bolsa da bir döwleti degişli bolmaly, ol pasport bolmaly. Bizde bar ýöne ol wagtyna çalışylyp berilmese, uzaldyryp berilmese, ona hakykate berilmese, ýani ýerine bir kağız berip ama ýurduň içine gidip täzesini alardyň diýen zat ol kabul ediljek zatda. Kanun boýunça, dünýä kanuny boýunça, mysal üçin Türkmenistan döwleti Birleşen Milletlerine daşary işler ministrligine degişli öz içine alýan kanunlaryny bol çekenlere bir giden zada, dogrymy? Şol zatlaryň hiçbir ýerine ýetirilmez. Bulam iň uly ýagdaýda şu ýerdäki gezip bilen watandaşlarymyza uly ziyan we Türkmenistanyň öz awroý üçin hem boldy. Ýani her ýerden bu zat bolup dur, ýani her ýerden her kim bir ýol bilen garşylyk görkezip dur. Yani düşünümde näme maksat bilen edilýär, näme hile edilýär. Bu arada men geçen ýerde şol bir Türk kanalyna, YouTube kanalyna da edip geçtim. Yani olaryň her ýerden geň görýärler. Ol birinji oçur, ikinji. Ýene bir soraw bar. Şol ne bolýar pasport da bir mesele ol. Ýa men belläp geçdim da şol Türkiýede mundan odal watandaşlarymyzyň köpüsi biziň şol illeşlemeden köpüsi şu bir ýyllyk berilýän turistik viza we ikamet diýilýär. Şoň bilen ýaşaýardylar. Indi şonu häzir ýatyrjak bolýarlar. Ýa-da ýatyryp indi başladylar. Ýa-ni şol çynmy? Bu arada men anyk dogry aýdaýyn, bilgim ýok, dogry bilemok. Sebäbi men öz
pasportum dolam soň gyzyklanan bolganda bolsa özümde olmada gyzyklanan olmam eken. Edil eşten temamım yok. Edil şu soru boyunça tögrepden eşten maglumatum yok. Ýöne edil Türkmenistanylara berjek gel başgasyna berjek diýer diýip çakam edemok. Türkiýe döwleti berjek de her kime berer, bermezek mal her kime bermez. Yani bu geçen 18-nji ýylda Sadar Akademisi şonda bir 6 ay 7 ay hiç kime vermedi. Hiç kime değil. O şonda da sanalacak devlete berdi. Yani Amerika, Avrupa gibi devletlere berdi. Yani Orta Asya değişil devletlere vermedi. Şol verilmedik devletlerin içinde bilemmedik. Yani Türkmenler ama. Yani masum. Edir buğun kuğun yani Türkmenlere vermeyen, beylekilere verip Türkiye devleti bunu eder deyip hata edelim. Indi şu umuman raýatlanmadyň şu taýdaky eklenç ýagdaýyna nähil şuun kunine pandemiýa bilen baglanşykly bar orunda karantin şäherlerim dowam edýär Türkiýede. Şol geçen ýylky ýaly häzirem agyr ýagdaýlar şolaň indi eklençlerini ýa-ni işlerini ýitirip eklenç şeşmelerini ýitirip ýören adamlar kän şu taýda Türkmenistanyň içinde. Bu temada edil geçen ýyl edil şu wagtlary mart aprel aýlaryna bilýän edil korona ýan çykan wagty we her döwlet howsala düşüp her ýerini ýapyp karantin elan edip hiç ýyl işlemeler, hiç ýyl ýola çykmalar diňe maňadyny markede Weska wagtlyk çöregiň ýa-bir ady karydyň üçin girip çykmagy ruhsat berip iş ýerler duruşuna ýapyldy. Yani o döwür, yani o döwürlen bu döwre teredende edil on ýaly ýagdaý ýok. Bugün iş saatlaryny gysdylar, ýöne näme bolsa işlemene mümkinçilik bar. Onu dogrusyny aýdaly. Ýöne kynçylyk bar, ýok diýip bolanok sebebi Türkmenler yani gelen ýerine ya dokumentsiz, ya pasportsuz, pasportu bolsa da iş ruhsaty ýok. Ya bir saglygynyň garantiýasy ýok. Yani ondan oňa sürünüp kösönüp bören halkda bir özümüz hem şoň için daşyndan seredip şular şeýledir diýip baha beremdik. Özümüz için haýty bir işi hakyky bir şekilde görjek bolsaň şol işiň içine özüň girmeli. Özümüz şol kynçylyklaryň içinde halk bilen dertleşip bile gezip gören. Yani geçen ýylka garanda edil bu ýyl oňat näme boldy diýişim ýaly geçen ýyl tapsim yaptılar. Bu ýyl oňadyrak. Yani işlemene mümkinçilik var. Hiç olmasa 6 wadar karantin bolsa da 5 gün iş var. 5 günüň sagaty işlemene yani garnyň doýurarlyk bar yani. Duruşuna ketilýär däl. Yani şu taýda käwat habarlaşýan tanışyşlar bolýan, 9 bolup bir kwartirada ýaşaýar, 10 adam bolup bir kwartirada ýaşaýar diýilen ýerler aýdýar. Onuň sebäbini şol pullaryny töşitlemek üçin ine şeýitler bolýar diýerler da sebäbi. Häzir şu dollaryň hümmeti ösüp gidip otýar Türkiýede bolýan. Näme lira hümmeti gaçýar, onuň alanlaryna da şu ýa-ni dollary çalyşýarlar da indi bular. Dollary çalyşyp bermeli bolýar, öýlerini berenler de onuň lirada arzan bolýar diýär da alýan aýlyklary umman şu dollar bilen lira gatnaşygyna öňküden geçen ýylkydan emin az alýasy, öňe bir jypsyz alýasy bolýan ha tamam azaly diýär. Onuň şoň üçin töşitlemek üçin indi iýmitimizden kesmeli bolýar ýa şuňal jaýda bir giden 10 adam bolup bir kwartirada ýaşamaly bolýar, bir 2 şotogly kwartirada. Şeýdip kösenip berler da ýani şu durmuşa meňdeş näle. Olaň içinde her hildi bar. Çağılı adamlar vardır, yaşlı adamlar vardır, her hiller var da. Şu ýagdaý nähil? Kategori tema diýdiňde hakykat şulay dilýän zatlar sebebi gadanýanja puluny çağajagyna, maşgulasyna uğraçak bolup bir garny aç, bir garny dop şeýdip gezip gören Türkmenler. Bunun için diýişiňi diýýär maşgalalysamma, ýaşulysamma, hassalary bar, eňine möhüm tema şu. Men şol geçen ýyl bäri men öz telefon numarym köp ýere halkyň içine ýaýran, soň şu mesele gatykän ýüz tutulýar. Aýda hiç olmasa 2 tane 3 tane balnoýun habary gelýär. Näme diýiler, nire bar biler, köpsini näme ýoly eden bilen, o dogry aýdaly. Bolýan ýerine
döwlet hastanasyna telefon üstünden iyi berip, ya gerek bola doktor bilen gepleşip berip, bar bilmesegen, balnysa ýatandan soň pul kömegini etmek üçin käbir ýaýynlar berýär. Töwerem özümizden bolandan azda käni kömek edip töwerekdäki doganlaryna, dosiýarlara şuly işe düşünýän adamlara köpsüniň hakykate aýdaly köpsüniň apiňine de. Indi şu taýda ýetaty kynçylyk şol medisina strahawaniýaty bilen baglanyşyk. Sebäbi elinde resmi wizaň bolmasa, resmi dokumentin bolmasa, onu sana ýanky ýa-da şu saglyk ýaşlandyryş diýilýän ýa-da strahawaniýat diýilýän zady almak bolanokda. Ondan şolaryň köpüsi şu bir indi kanundan çykyp ýanky bir kanun ýollary bilen bolýar-da. Şol pulny tölek edip ya kanun ýolunu netjek bolan tölegli medisinada bar. Ýöne sen elinde wizaň bolman soň sen bir näresmi ýaşap ýöreň soň seni hatda şolan kabul etmäge de hak ýokda. Köp poliklinikalarda ýa keselhanalarda bolýan. Şoň üçin hem şu tanış biliş görüp zat edip şo örgüller şey edip saglyklaryny bejerçek bolýarlar. Pul töläp zat edip. Olam gymmat düşýär diýär-de. Käwat tutuş bir aýlyň gitýär ýöne koý bir diagnozyny ýöne koý bir zat boýunça diagnoz goýdurjak bolanda da tutuş bir aýlyňdan berip goýberýän diýär. Olam ansagyna bagly diýerler-de. Şeýlemi? Awa. Ansagyna bagly bu temany açyk aýdaly şu türkmen bagyr saglyk meselesinde de insan nokada çenni aýy üstünde gezýän halk. Tamen özümem şonu ýalan ýalan. Halkam şonu ýalan, halkyň üstünde gezip görüm, halkam şonu ýalan. Ýaň ýakynda bir oglan ýogaly, mareň oglan, 32 ýaşynda oglan. Arak bolup, şol oglany döwlet hastanasyna wagtyna berilmändir. Soň husus hastana ýüz tutdup 150 000 TL çykdy ýani. Şunu töleseňiz seredip biler, şonu garanti ýok diýip aýtýarlar-da. Sebäbi onuň çojaga da olanyň wagtyna şoň aladatyny etmedigi üçin, gidip özüni görkezmedigi üçin, keseli has ütüşdigi üçin şu neçen geldi. Gellem ýakynna şol ýok bolan, ýitirdik bolan. Yani toprağa da berildi. Bizek bolýanyň ýagdaý şunu ýaly. Bu temalar diýişim ýaly aýda iki ýerden, üç ýerden habar geldi. Yani diňe men bilýän, men bilmeýänim näçe tanyn. Ol belli däl, bir ýerde bilýän türkmenden agyr köp ýeri Türkiýede. Ýene türkmen şu taýda şol indi jaýlan dady indi öňü bilen anny watan näkitmeler bir aradan çykan adamlaryň jetedini ona anny ilçihanalar, konsulluklar Türkiýede ýola goýanoklar. Diňe Türkiýede däl häzir hiç bir döwletden Türkmenistanyň ilçihanalary ya konsullukları olatlar bilen meşgullananoklar. Diğer adamlar ekidenoklar ölüyüne hatam o insiz goýýarlar. Ondan indi bolýan olara watanna ekidenoklar ýöne şo taýda şo ýerlerde indi jaýlanyş çäreleri ýola goýulýar-da indi. Bolin şoňa da gatnaşanok diýerler-de. Bolmasa şo taýynyň Türkmenistanyň ilçihanalarynyň diplomatlarynyň borjuna girýän wezipeleň biren şo raýatyň ölünden soň şondan habar tutup iňolmanyna şoň cehedine iýe çykyp şonu jaýlamakly we gurnamaly. Bolin indi şoňa da geçen ýylyň martynda bolan wakada görkezdi. Da şo 50-den urak ana watandaşymyz raýatlanmaz şo zäherlenip alkogolla zäherlenip ölünni. Şo taýda şo diplomatlardan, Türkmenistanyň diplomatlarynyň resmiýetleriniň birem görünmändir. Da şona mine her kim öz güýji bilen şo ýerli ýerden öz raýatlanma şey edip şonu ýola goýdular da. Indi şu meselede nähil çünkü şol bir şoňa ýüz tutup ýa neme edip bolanokmy, şolary bir gowlandyryp bolanokmy, konsullugyň ýa ilçihanaň işgärlerini. Ýa ýüzem tutanlar, ýüz tutjagym bolanokmy olar. Ýüz tutmak kän gerek tutulurlar. Neme diýil ýa? Piňine de yani etmeli işi ýöne piňine de. Yani geçen ýyl bir bolan wakany gurun berýän. Taňa şol Ağustaylarına dymka. Bir 22 ýaşynda gyza bir oglan özüni asypdyrdy. Onjol bir ýerde iş edipdirler, o ýerde de işläp pulunu bermendirler. Ondan namaz edip soň İstanbul'a gelip bir gün İstanbul'da bolanyň özüni asypdyr. Şol oglanjyň bir garnaşyna bärden habar gelýär. Şol oglany özüni asandan 9 günden soň morgdan tapdy. Morgda 10 ýaşynyň üçin saklanýan eken. Olin
şol morgdakylar aýdýarda şol jagada olanın diýe Türkmenistanyň garajdan bolan üçin pasport üstün nekenna. İş yerine bir yere işe girýär, giren günem giýje iş yerine de galmana ruhsat berýärler. Şol gün giýje de padwally özüne pasport adam ýany. Onu morgdakylar aýdýarda şu jagada olanın diýe dokumentini konsulstanyňda ýerde kenýidem gelen nokta diýe. Pikir etip görä. Türkiýe döwletiniň bir merkezi morgundan sizin raýatyňyz plany gel ýok bolupdyr, eýetem ýok, postarlarym şu neçen çykmady, siz eýe çykyn diýip şuňa bildiriş berilende bir adam gelen ok geldi. 9 günden soň özümüz baryp tapyp alyp şonu toprağa berdik. Ýagdaý şunýaly. Yani şoň ýöne bir waka da bir waka bolan şoň öde bara tutuş ullokan tragediýany görkezýär. Şolaň birinciden Türkmenistanyň häkimiýetleriniň, hökümetiniň öz raýatlaryna bolan gatnaşygyny, garaýşyny görkezýär. Şeýle ýüreksiz, ýa-ni şeýle bir perway adam kärçilikde doň ýüreklik bilen şeýle garamaklygy. İkinciden üstüne bu bolan adam ýöne adam kärçilik görkezýän ýer borjunyň başyndan bir zatlar ýeder. Eger adamyň başyna şular ýaly gün düşenli adam ölen ýagdaýynda ol sen borjun bolmanda da bir barmak hawar tutmak, ölüm halinden hawar tutmak diýilen ýaly zat ol adam kärçilikde bolmaly. Ýöne bulan üstüne bulan borju bolupdy. Adam kärçilik meselesinden daşary bulan professional diplomatik borju bolupdy şu raýatlaryň aladatyn etmek, ölenlerini ýygnamak. Şona medeni oklarda. Indi şular ýaly ýagdaýda olardan başga meselelerde kömek hantama bolmaganda asla onda bir hili bir utopiya ýaly bir zat öwürlýärdi. Eger şu öle rehim edip ölüň halinden hawar tutmayan bolsa o diýrilerden hatamyny garaşyp bolar. Diýriler Türkmenlerde aýdylýan Türkmençilikde aýdylýan söz bar, ölsün syýlamadyk, diýirsin syýlamaz diýýär. Ölsün ýürüýümiz syýlardyň diýirimiz näde syýlar? Yo şo da şo ýanky ýerde geçdiň. Şo da şo kesinlikle. Ondan indi şu umman şu diplomatik şol ýanky edaralar bar, ýanky konsulluk diýdi, onuň ilçihana diýdi. Şolar bilen umuman hiç ýylyny bir hili hyzmatdaşlyk ýok da, bir raýatlar öýlerini duýanok da, ýa biziň bir wekilimiz bar, biziň wekilhanamyz bar. Şolardan nähili bir kömek hantama bolup bir ýüzlenýän diýilen adamlar isleg döreýänem diýendir adamlar da. Diňe bir eýesi galan adam bir nime ýaly maliýal bolup şey dip bermeli bolýarlar. Eýesi galan halkyň elemental zat watandaşlar bu bolýandyr Türkiýedekiler. Bir spravka gerek bolýar, ýene zat konsul ýüz tutup barýan bolan jotaýda itdiýal bir adam şekilde gepleşmäne milyon oklar. İnsanlıktan netibetini almadık değil ya da olmadığını yani doğru temada geçtiğin şul adamlar Türkmenistan devlet bizinki devlet halkınki bir galtaman maşkalankı değil mi? Devlet halkınki halkam hudayınki şol bizim devletimizin gaznatından şul adamlara aylık veriliyor. Olan bizim hem hakkımız şu devletin gaznatından bizim hem hakkımız var. Bizim hakkımızdan şu adamlara aylık verýär, bularam bizini köçede oýar. Hiç bir gram kömek diýen zat ýok. Indi başga da bir zat işin tarabyna seretmenler. Belki bulan edesi gelýänlerde ýo aňyrdan ýurdun içinden bulara buyruk berilýänler. O tarabam işin iki tarabyny pikir etmeliler. Sebebi men bu neçenini gördüm. Yurdun içinde de, yurdun başında da bolupdy. Rejimde işleyen adamlar yok oradan buyruk alman yatan çöpü kaldırıbilmediler. Yatan çöpü kaldıraysa başına bela geleceğini gatı oğuluyam. Son için yankı problemi yurdun içinden verilen olma mümkün. Bunlar yankı problemlerin sebebi yurdun içinden komanda verilen olma. İdemen, nemetmen, giyilen olmaga takmalılar. Şu var onu, şu açılan raýatlaryňa da çörek vermekliň özem onu şolara üçin bir jeda beriljek bir iş ýaly bolup görünýär bolmagy mümkin. Indi aç çörek. Onu buňa näme bahar? Onu şu tödüň bir nähil diýdim. Şu tödüň de bir esasan bar ýaly bolup görünýär. Näme üçin? Sebäbini geçen ýyl siz şu näme bilen
kynçylyk çeken ýa-ki bellek geçişmýäli bir eklenişden kesilen adamlara aly kömeklerini berip ýörkäňiz, içeriden size jaň etdirýärler garynlaşyňyza da. Soňam o taýda da bir organ işgärleriniň bir goşulýar da. Näme işler ýörsiň diýe. Men o ýazgynyň dedim-de sizin gep öňkü çykyş eden çykyşlarynyň birini. O telefon üstüne aldım şo ýazgyny sizin eden gurrun. Näme işler ýörsiň diýe. Sizden soraýan, hene wa men näme işler ýörün? Sen bileňmi diýe, näme şol işiň bet etdi diýe, näme işdigini maýdy bilen ok da. O şol işiň bet etdi. Şu adamlara kömek etmeňi bet etdi diýe da. O bu siz siýasat bilen meşgul bolanyňyz bir demonstrasiýa çykyp bir gyýgyr. O merňde eliňiz plakatly şol adamlara kömek edip ýöreňizde eşitipdirler de. Indi şoňa öňüne aljak bolýarlar. O taýga hem garyndaşlaryň şekipdirler. Ondan Asinem şo taýda sora berýär aýagallygyna on şoňa da jogap berip bilen. Hawa men näme diýen? Ýa-ni soryn. Şoňa jogap berip bilen. Ene şonu men gaty bir hilgiň aldym. Şol adam size günäde bildirip bilen okda şol işini bet etdi ýa. Ol işin näme diýen soraýan bir özüň bilýändiň diýilen ýaly jogap berýär da. Şu ene şol Alo. Bayram gomy abelam. Salamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Näle abelam oňatmy? Oňatdy da şükür kim bilen görüşýänmen? Ben tanışýan işgäri sen gaýnataň, hakan derdi men ýanymda oturlar. Sen näme işler edip ýoňaňarda? Sen adyň familiýaň aýdy bilýärmi? Kim bilen görüşýänmen? Sen ad familiýa gerekler mi? Göz getirmek gerekler sen gaýnaň. Adyň familiýaň aýdyp bilýärmi? Adyň familiýaň aýdyp bilýärmi? Men ondan gepleşekden bilen. Sen ad familiýaňy insan aýdar haçan dikem galatsasan bolýarmy? Sen erkekmi? Erkek bolsaň aýda familiýaň. Men ad familiýaň bilýän, hemme adym bilýän. Hem şunu öňkü aýdy bilen o. Şu gurrundan soň sizden nähili reaksiýa galdy? Indi siz bir hili hökümetiň etmeli işini siz edip berdiňiz hakykatynda da. Indi bolýa hökümetiň öýdi işini etmedi bol indi size sag bolsun aýtmaly. Hakykatynda şu size ýaly adamlara şular sag bolsun aýtmaly. Bize ýedi bilen zok bolýan. Size ýa etdiňiz şoň gaýrat ediň oglanlar bir sag bolsun. Ya iňolmana bir görmedik bolup bilmedik bolubam gezip biljek. Yo bular aýtan näme diýe? Görýär, bilýär, üstüne de jaň edip durýar, şonu etmedi ýa da. Indi şuňa adam akly bilen bir sagdyn paýgas bilen, aň düşünje bilen düşünüp bolanok şuňa. Düşünüp bolanok sen aja çörek görýän görýän, şonu bermedi ýa. Näme üçin ýa-ni jogabym ýok, ýok saňa diýip, toň eret dur ýa, toň näde görürsiň diýe. Şimdi inni soratlary diňläp, özüňden näme duýgaly? Men şonda siziň ýeriňizde özümi goýup görjek boldum da. Bir ne yokuşum degenler bir degen ağda da gaty batandyr ýöreňizde de bir şonu birazjyk düşündir aýtaň diýýärdiňiz de näme duýgaly hem indi şondan soň özüňiz näme duýdyňyz şonu etmeli dogam etmeli diýip düşündiňizmi ýa aýyn oglara gerek bolmasa bire de gerek dällilen bir düşünje döredimi ýa? Evet. Az oturan halka çörek veren de şunu etme diýen adamdan ben näme pikir etjekdim ýa men Distritilmen ünister gördüm sosyetapiste vatandaşlarım dinler onu. Adım familyan aýtdyň aýdy bilen okda asıl biz öň şul nemeleri geçmäken men öz şahsy pikirim we duýmaýdym. Şu organ ýa kendi polisiýalar diýilýär onu gorkup tebe ol çağalykdan beýnine goýulypdyr da şu ýurdun içinde ol kapırcan içine salıp çaykap koyuyoryan bu başına aylanyp gider bilýän son ýaly edilen biz. Indi bu zatlaryň azık içine girýän onun bizim gorkup gören adamlarymız bizden gorkup göreken ha aslında derediýän on var hakykatyn şu zat şu. O da şonda şu size haýwatat ýan adamyň ýa-ki şu polisiýaň işgärim ýa mehmeň işgärim şol adamyň adyny sorýandy bolýa ýöne adyny örüne aýda diýip ýüzlenýär bolýan olam aýtmaktan gorkýar. Şol adam onu özüne de anam ýok, şu öz edýän işini, şu öz aýdýan ladynyň dogrudygyny özüne de anam ýok, bilýär şoň näde o. Ýöne şonu bir zat etdirýär. Ýöne şu bir zat ýan kaýdyşyňy ýalymda şu ýokardaky rejimiň, hökümetiň özüniň alyp barýan siýasaty bolmaly onda. Şoňa da bir diýdirýän bolmaly. Eger şol özüniň dogry zat aýtmaýanda düşünüp adyna aýtmakdan gorkýan bolsa diýmek, şol adamyň özü düşünýär. Şu men diýip oturan adam barıp ýatan bir akmaklyk. Ýöne men şunu diýmeli diýip düşünýär da. Indi ýöne bu taýda başga da bir zat bar da. Siz aýdýaňyz şol aňardan görkezmek bolmasa eden ok diýip. Ýöne kä halat
şulon käbirlerinde hökümet çynonlukları bolsun, organ işgärleri bolsun. Şulon öýdünde bir hili adama icir vermekden lezzet alýan ýaly bir hili nemede bar. Şunyaly gatnaşyk var adamlara bolan. Onam gurrun berýärler, mysal üçin aeroportdan geçenlerine, zat edenlerine diýýär. Şonu azgyrylmadan geçirip bolýar diýe adamlar. Şo tadan ýokurdan Berdim Muhammedow görkezme berýänler, her geçeni edil itdiýaly güjük ýaly bolla azgyrl, şolar kemsit diýip görkezme berilýändir. Şolar diýe, şo tadak duranlar diýe, şonun lezzet alýar diýip maňa janyp gurrun berýärler köp raýatlar. Ýöne geçik gaýdamyzda şol keypimizi bolman geçiren oklar diýär da keypi bozulman geçýän adam ýok diýen ýaly. Indi şuňa bir hili bar, bir Türkmen milletiniň şol güýripe eýeleýän böleginiň bir medeniýetine urulyp gidipdir ol. Tebe bäherlerden biz gün watarda ýaşap göremizden bize gaty neme ýat bolup görünýär. Sebäbi şu taýlardan ine men adyny aýdajakka men şu çögereklemde uzakdan ýer ýaşap görün käbir tanışlam gidip gelýärler da gidip gelýärdiler şu şaka çenli. Her gidip gelýärler şok bolup gelýärler. Tebe barýasa diýe bizin bäri uğraşan şu zatlara garaşýar. Biz bilýäs bolmaz haýsy ýurda barýanymy. Ýöne de diýe adam pahir şiýtu demen diýe bir adamdan bir alajagan bolsa adamçylykly gatnaşyga garaşýan bolu ýok diýe. Aeroportda baryp düşönüňden beýle teýni ödüňi gulýal duýdurýarlar diýe. Sıkalgam ýok diýe. Olara dil gaýtarsaň edil eliň arkaňa töwlap ekitjekler diýe. Ya seni geçirecekler, ya içine koyverecekler, ya da aşağı çıkaracaklar. Şoň üçin ýene de diýe agdyň ýumbagy diýe kaýl bolýan diýe. Indi şunuň öýdüne hemen görkä diýe bir hili şuň öýdi, ýanky bellek geçmýäli. Şol eline wezipe ýeten, hehelçilik wezipe ýeten, şol polisi işgäri bolsun, ýa bir ýerli kişilik çynownik bolsun. Tehel wezipe ýeteniň köpüsi. Şu bir hili şu medeniýeti dowam etdirýärler. Şu adam kärçilik tilligiň bir öýd boluşlygy görnüşini dowam etdirip, şoň bilen meşgul bolýarlar. Indi şuňa näil baha bermeli. Bolmasa şu ilşanaň işgärlerem ýoşluk bilen gelýär etdiň bir kömek edeýin diýip şolary edibiler ha. Men pikirimçe şu taýda ýokurdan görkezme hemme wagtda ýokurdan görkezme bar diýip düşünmeli men pikirimçe. Men öz şahsy pikirim. Siziň pikiriňiz näme şu wagt? Allah'ım bu temada var. Ben 33 yaşım var. 33 yaşımda 2009-10'dan beri şu sistemi bilen gidip öğrenmedim. Da hem gizli bir şekilde hem sevda nemelemde. Onu gelemiz son berdeki problemler var. Hiçbir için rahat ederiyal yağda ideyaller. Bolin yan kayıcını değil, eline vazifesini alan diyersen. Bolin istiyitilini neyme işin hakikatını seyrediyen bolin şu sana gıygırttıran adam olsun, yankı vazifesine buysan, ya sana var içimsetmek meselesini. Şu pulun ucunu görkezsen, şu 100% beylesine uğurluyor. Son niyali zaten ben kendi gördüm. Yani konsulum son niyali. Ben kebar haberler geliyor da diye özüm vardım, eyle oldu diye adamın 5 adını verdim, ben bitti diye neyse öttanıl yaptırırlar. Tehel batın içinde bitti yani. Kan ne kelliýän bolar. Şol sistemi beynin içine yerleşdirilen yok man gıygırmaly, yüzünü almaly, özüňi mätäç bolar ýaly etmeli. Mätäç bolandan soň şoň pul bilen çözülmejekdigini görmeli şol adamyň özü. We şoň orada pul almaly. Ya ordan plança berdiňmi ya şol özü aýaňa gelip ýykylar ýaly diýär. Gat interesni bu zatlar, gatur täzinde. Ondan men özümle şahsym 10-njy ýylda geldim. Aprel 6 ýyl bolýar Türkiýe gelenme bolyn. 6 ay 7 aýdan soň men şol aňyrdaky manipulýasiýadan çykdym da. Şondan soň berdiň azyk dilini öwrendim, siýasatyny dinleýän, daşary ýurt nemelerden Türkiýedäki esas nemeleri dinleýän, tutup kellem tutanmy bilmän galym da bir gedin şunu ýaly da. Şol sizem diýýärdiňiz diýe beýleki nemelerem diýýärdi. Onu şu Türkmenistan ýapyk döwlet açygam türme diýilýär da. Hakykatdan hem şeýlekler var. Mümkin däl. Bu zadyň içinden çykyp gaýdyp azajyk özüňe gelmeden şolar bilen bile bir manipulýasiýanyň içine gezip görýän. Men şahsy durmuşumdan geçen wagt
Belki size de başka yerlerde daydandırlar şu dağıtları. Yani şahtımdan geçen dağıt şu. Vatandaşlarım bilyendir. İşte yani ben Türkiye'nin özünde. köpünçüne son şu meseleni başka da vatandaşların aydanı kendisi. Ben son için diyecek olayım. Biz Türkiye'nin özünde şular yalı Türkiye'nin özünde şular yalat yok mu? Yani bizim gurrun ediyen zatlanma da netide her kili idareler ile iş çalışanınız var yanınız da. Şular yalı bürokratiya, şular yalı adamlar kim etmek, vaat etmek on yalat yok mu? Türkiye'nin öz. Yok. İdareler. Yok. Gram men özümün diyene köpün içine gelen adam bolonum için köp yeri girip çıktığım için uluyalı keçiyalı hormat bilen gepleşip şu gepin sözün düşündürüp ve işini bitirip oluyor. Da adam şeklini gepleşip ve özünne bitmesi son bitecek yerini mülayim bir şeklinde şu tayık ayağından barayan son aftoğuz ne çanaydık koy verebilirler. Planla düş planla münni. Son yalı. Ya gati ara tapadımız vardı. Bunu hadır bu sözleri eşleyen köp vatandaşlarımız hada şerurda çıktığında neyle olun beyle olun demekleri mümkün. Ol diyeceği belli yönü hakikati yapacak. Yani doğruyu yapacağının hakikati doğru mendile var aslında. Doğruyu yapacak. Ona şun yani görýärmi türki dilli ýurtlaryň içinde yer bilen gök ýal tapawdy bu da bolmasa bizim bir köklemimiz bir ýaly bolýan ýöne şu taryhy ötüşdi. Siyasi jemgyýetçilik ötüşinde adamlarda ýanky halklaryň özüne bir dürli hili medeniýetler döräpdir. O dürli hili bir ýanky ýaly siyasi medeniýet döräpdir. Ben düýbünden tapawlanıp duran bir zat. Yani Türkmenistanyň ýanky aýdyşyny ýaly içindäki adamlar şu zatlardan köpütinden habarsa esasan hem ýurdun daşyna girip çykyp duran bolmasa onu ýaly adamlar hem köp bizde. Şol ýanky ýurdun içindäki bilen ýanky gurrun edýän zatlarymyz bolu aýmaly zatlar edip kabul edip şoňa öwrenşik giden adamlar gaty köp. Onuň indi şoň üçin aýdýarlar bizi dinlemeýänler hem köp da. Onuň şolar aýdýar şu içinden de dinleýänler aýdýardy. Oy sizi dinleýänler gatyp uljypsy böyle diýär da. Bu giden adamlar diýär aňyna ýetirmek üçin, olaň aňyny ýetmek üçin diýär. Tep gaty köp wagt gerek bor. Ýa-da terhetler açylyp şöyle girip çykyp şu zatlar görüp deňeşdiren ýagdaýynda belki üýtgär ýöne ýa-da diýär şu taşyndakylar içine girip şolan köp böyle goý. Şolara täsir edip öz aňyrda alan düşünjesini getirip berýär, bir zat etmese diýär. Bir yer bu taýda ýaşap beren adamlardan ul lokanda garaşmak diýilen ýalam ýanky gurrun edýänler bar-da. Ýöne bir zat da ýanky internetten şäkli ýöne net telewizion ýa-da meselesinde sorak görýän bolyn we o Türkiýe telekanallary ýa ors dilli telekanallar zatlar köp görülýär diýär. Şolaň üstünden bir alýar ýene nähile bolsa ilat adawlyk nähile düşünje. O taýda nähile ýaşaýyş, beýlede nähile ýaşaýyş deňeşdirip görjek adam üçin umuman prinsipde ol näme öz üstünde işläp ötesi gelýän adam ba gaty izolasiýa ýagdaýynda da çeşme tap. Öz üstünde işläp paralyk özüni ütletmek isleýän adamda madama mümkinçilik hatda türmäň içinde öz üstünde işläp kitap gadyýa dokap edip döwletçilik bilen meşgullanyp bir giden kitapdan agtar bolup çykýan adamlar ama türmeden hem hatda men diýjek bolýanym ol adamyň özüne de köp zat baglanýar. Ondan şoň üçin ýöne bir tarapdaýynam onu aýdyp bolan o ýurdun içinde mümkinçilik ýok, şoň üçin olarda halkda günä ýok, beýde oturmanda ýok, halk hem belli derejede jogapkärçilik çekýär da nadanlyk üçin. Indi ýene bir sorak şol geçen ýyl şeýdip iş alyp baryp başlandy görüňizde bir gurama döretmek hem şol kynçylyk çekip beren aýatlamada şo taýda Türkiýede bir ýardam bermek ýaly bir ideýalar hem tedine gepleşiklerde ilan etdiňiz şol döwürlerde hususan şol gazal alma diýip bir gurama döretýändiňizde ilan etdiňiz şoňam esasy maksadynyň hem bizim şol Türkiýedäki aýatlamada her taraplaýyn ýardam bermek studentlere inha pul yetmezlikden köýden bolsa olara stipendiýa diýilen ýaly bir zat bermek ýa-da umumy ýaşaýyş jaý bilen üçin etmek, jaý gurmak ýaly bir lokal ideýalar hem öňe da. Şoň üçin sizem şu proýekde men bilişime görä gatnaşandan biri bolyn. Soňam bir hili şol guramadan, şo gazalanma guramasyndan bir hili içili neme soň netije görünmedi, işem görünmedi. Şoň soňuna ýahil boldy. Şoň içinde işleyen adam hep aýda.
Bu temada doğru halk için bir zatlar yetecek bolmaly. Türkiye'de bir dernek açmak, kurama açmak ansat değerligen bir gedek açıllı olanca ömrüde markuluydun derneğiydi. Ondan Türkmenistan'ın garajdan pasport eline Türkmenistan'ın gayeti olan pasport zagran olduğunu beyle kolunda kalıyor. Sol Türkmenistan'ın raýaty hökmünde Türkiýede şol bir guramany aşak bolsa konsolosluğundan ruhsat haky gerek. Şol ruhsat bir gerek berildi, olan ömrüde berildi, sondan soň hiçme beren okdy. Yani bu neçenli yurdun içinde de yurdun dışında da iki Türkmenin bir yere gelmesini istemedik rejim var önümüzde de. Bu büyük bir mesele. Biz de yerden öz dostlarımız, yenelerimiz, Türk dostlarımızla maslahatlaşıp bunu kabul ettik ve onların biz olmamız için elimizden geleni kömek edelim ettiler. Yani ayttan keyin de hatta meni sen juadin yaralı temadan tutunda. Ve sen şu derine kaçan açıldı, bu aylarına açıldı. Bu adam yam yağdayına geldi. 6 ayın içinde 6 aydan köprek oldu. Sol halkın sesi diyen YouTube kanalına bir gedek gördüğünüz mü dernek şunu işe etti diye. Avat derleğin mi? Dernek şunu işe etti diye. Bir maýka çap edipdirler emme surat bilen berdim Muhammedow'un suratın üstüne atanak çekilen bir maýka çıkardık diýip bir reklama ettiler. Şonu ýaly bir işe ýola goýdular öýle. Futbolka çıkarmak. Onu işin iyide gatım atkaraçılık. Onu vatandaşlara memnun için saklap gördüm. Yani yeri geldi aýtmaly bolýar. Ol desivitlen 10.000 tane maýkany Ankara'dan bir şirket bilen maslahatlaşdyrlar. Şu kemine diýeni barypdyr, gepleşipdir. Onu öz aralarında ne kontrakt var, ne yeni orada var. Ondan soň ol maýka Türkiye Ankara'dan İstanbul'a, men İstanbul'da olan için İstanbul'a gelmediğinden 2 gün ön men habarymda. Yani ol maksadı ne medettirler, sağına maksadı ettirler, bakadına maksadı ettirler. Dine sana bariye mümyarmış tut değilen ne man habarımda. O temada son gelenin son gördüm hili pes olandan son kemine o Ankara'da. Men onu can ettim de dedim kemine. Ondan neçe sana geçad edildi. 10.000 tane da kaz verildi. Benim ettim o 10.000 tane gatı kendi 2.000 tane katalog 3.000 olsun. Ondan kendi gatı kendi elimize galli abi. Ondan hili ne hili bilmem için değil. Yok diye bin ardan görmüşüz diye. Ben şu vakit dedim kemine ardana yapıştan ertir altın onu maskara olsun. 5 manat kımmat olsun. Ne hili yerdeydi de halkın onu utanmayacak yerdeye gelirsin. Yani bu açık hakikat halkın önüne düşmeyen hakikat. Şova dedim yok dedi bizim gepleştik dedi batteriyat dedi 10.000 tane dedi. Bolya dedim. Yani cevapkarçılık menne del bu işi sen al yani. Yok dedi satar dedi 20 TL dedi nem olur dedi 20 TL baka kettiler ama öz batılan bakatam 9 TL gepleştiriş Ankara'da. Üstüne peyda vurup dernek görecek bol pelak bol pörsler. Ondan soň geldi sonun yarmıştık geldi Maltepe'ye benim önkü ofisime. O taýdan töwerek taşıma yani vatandaşlara sorayanlara, iyi diyenler, gıdıklanyanlara 150-200 ştuk ýaly men tatıştım. Ondan adı wagt geçti, Halmyradaga jaňa dip sonu zatan zok, nemjin zatan zok. Ine son nemeler bilen jaňa dip boýanok, kiçik jaňa menem düşündirjek bolan Halmyradagy hili pes dilen iş halka hödürlener ýalaklarda däl şu. Hili pes bolan näme yani? Hili pes diýip näme yani gözüňde tutýan şol ýanky çap edilen şol suratyn gözün näme? Renki. Bir gedek ýuwanda gidýär. Ýöne bir gedek ýuwanda renki gidýär. Onu ýöne şo jaga da bolan ýanky peçad edip berjek. Oğlan hem aýdypdyr. Merdan şu hilini sen bastırsan şoň renki dökülýär. Men soň özüm tapdym oğlanyň.
Ondan soň özüne diýdim diýe. 3 tanakka hil koydum, 3 tanakka baka koydum. Sola min arzanyny we in pes hilligini çekdim diýe. Saýlady diýe. Benim düşündürüp aýtdym diýe. Şunu ýalydım diýe. Ýene diýe şu sözem bolmasyny diýip diýe birini şu pes hilini batdyryp öýmek edip diýe. Ýudurup ertesi gün gelip diýe renkiniň dökülýän ýagdaýyna morkozum şonu da kabul etdi şol oğlan. Innem menden gaçyp gör diýe. O görgüllü 10.000 ştuk 9 TL'den 90.000 TL bolýar. Oňa 73.300 TL'ge iberilipdir. 17.000 TL'den iberilmändir. Telefonda almanýar. Ýa-ni diýen. Ondan dip son ýaly bulaşıklyklar bar. Benim halmyra da diýen, benim halmyra da olmaňa diýen, menem oňa diýen. O ýa şunu bu işin jogapkärçiligi menne däl. Şol kemine bilen etdigen maktagatyny gitdil gepleşenem şol alanam şol. Gaýtan men satyşan adamlardan bir sür men gepesdim. Eden biri gepinjekken men näme üçin men gepjekmen bu zatlar üçin men gaharmel bolar. Daway diýdim şu meselen çözmek üçin kemine sen men üç olup arka planına halka workozlanok etadi. Öz aramda maslahat edelik kim näme etdi, kim näme goýuldy, çözüldi şu meselenin kellem käna gürýär bardy. Hiç üç gerek çağırdık gelen ok kemiydi. Men diýdim halmada 24 saat çağırdık men taýinýem gelen. Yani aýtdy oturmaly gatnaşy. Indi umuman şolyny bir bar ýogy bir ýoly goýjak bolan bir proýektiňe de şu jagada iş boldy. Olam şonu ýaly bir dawa jenjer bilen hem bir hilsiz netije bilen gotorypdyr bolýar da. Şondan soňra ýanky derňeň ýanky guramaňyz hiç ýerde bir halk üçin bir üýtüş, başga bir iş eden zady ýokmy? Hiç iş edip bilmediňmi? Şu guramaňyz. Ol bir zady men belläýin ýalňyş bolmasyn. Maýka basylanma gydylalma dernek açylmadykdy. Onu men aýdaýyn şu wagtda. Maýka basylanma gydylalma dernek açylmadykdy. Ondan öň edilen da. Ondan edilen şol durjuna da durdum heni demýär şol. Ol gydylalma men ýangy diýdimi? Gydylalmaň açylandan şu neçeni ekrana çykaryp şu diýişi etdik diýeniň sebäbi bir tane vatandaşı hastana atarlyk şunu bejerdik diýdilermi? Bir ajy doýurduk diýdilermi? Bir näme etdik diýdilermi? Yani yok, iş edilen o. O neme bilen Sotaýdaky Türk oğlanlar nähili şertleri aýagynyň aşagyna goýdular, eliniň aşagyna goýdular. Üsküdarda bir hastana bilen %50 dernek bilen kontrakty detse hastalary Türkmen balnoýlaryna %50 iskitge bilen balnoýlar bejermek nemetini gepleşip berdiler. Gepleşellidiler, kabul etmediler. Bir tane İstanbul'dan bir tane olmasa 3 tane 4 tane yerden Türkmenden kän ýaşaýan ýerinden Türkmen çağalaryny Türkmen dilini ýitirmeli üçin sadyk alaka bir kiçirek nemeler açaly. Hem Türkmen çağalar Türkmen dilini öwrenir, ene dilini ýitirmez we 3-5 tanakka Türkmen vatandaşyna o yerden iş bolar. Yani çörek pulunu çıkarar. Onu da teklif ettiler, onu etmediler. Yani bulan derdi halk değil. Yani taşından görüp, odan geplep, her zady bilýän ýalakka bolup oturuşlaryna vatandaşlar bakman, gaty aýlygan statlar var ortada. Biz şol işin içinden çıkan Sizin şondan gaýdypsyňyz men bilişime görä ýani şu zatlar sebäp boldy. Şu umuman şu gurama, şu derňe hiç bir halk üçin, halkyň bähbidi üçin işledip bolmady. Şoň üçin siz şondan çykyp gaýtdyňyz şeýle. Edilýärdi. Sebäbi düýpli temalar orta atýan bor diýerler edilenok. Ya burada bir temaň üstüne gitsen sen diýe bilmeýän zadyň kendi. Ýa-da berde de rol kemine berde kaňyklar. Rol tapar kemine bir-birine puklolo. Ol onu oýnaýa, bulan bu oýnaýa. Hakyky jem edilenok. Şuň tuňdan YouTube kanallarynyň aşagyna durjal. Dernek hata vatandaşlar bir fanakka edilen işi görün. Sizin 3-5 kur çağalangyň agdyndan kesip çotaýyk atýan puluňyz şolaň ýöne boş duran ofisine bilen kemine ýaşajak iýjek puluna gidýär. Bir itekleýän iti. Men açyk aýtdym. Özüni öňem diýdim. Maňa garşy näme elinden gelen bir zat bagul we etmeýän size garaş. Yani şu taýdan diýýär. Balaň häzir bu zatlar eşdenenden geçecek bir oýunçyklary bar da.
Töwrüne adamlar meňe kuşkurjak bolup urarlar. Garaşýan oňundy. Garaşýan ýa-ýon näçe gedek etdiler maňa. Bayram agent diýip çykardylar, bayram Türkmenistandan pul uğurlapdyr diýip çykardylar. Ol gelýär olan bugun gidiýän zat ertir gelýär maňa. Bolýan ben ýöne araňyzdaky da. Ha, ben ýöne araňyzdaky da. Ýöne meni ýa-da kydyklandyrýan zat. Ödaradaki dava değil, Allah'ımda üns vereli. Köpçülüğün içinde işleyecek bolsaň, bular özünden güýçli bolsaň, bir tankid etmek diýen zatda bir zat var. Tankid edip bir zatdy makaralamak değil. Tankid bilen kemçiligi düzedip kämillige yetmek asıl maksadı şol bolmaly. Biz şu zatlaryny ekrana aýtmany şuň mecbur bolýar. Tebe biz şu zatlary şu döwür wagtyny düzetçek bolup kän dyrjaşdyk bolar ýalakka den. Yani bolar ýalakka den. Ýöne hemme zady bular bilýär, hemme zady bir adamdan çözülýär, hemme zady bir adamyň kontroluna ýurdun içindäki diktatordan tapaw dowamyny şu zatlar. Her akıl bolan adam pikir etdi. Indi şo taýdan başga da oglan gyýlar gaýdypdyr diýip eşitdim da. Şoňam sebäbini şolar düşünýärler. Şol dinlenen şo taýda bir kysana adam çödýär. Öldürüm yalnız çözsün, doğru çözsün tapaw ýok. Ýöne beýlekden pikir dinlenen ok. Beýlekler siz ýöne dinleýiji hökmünde gatnaşmaly bolýar edişmeli ile ýaly bir hili siyasat alyp barýarlar. Ýa esatanam şo taýda oturan bir kysana adam diýenim şol ýanky saparykly almasyny ýa kemine ýa şu 2-3 tane bir adam var diye şolar çödüye beýleklerin seçdilen ok. Beýleklerin seçim pikirem kabul edilen ok. Ya diskussiýa da edilen ok. Ya da araly bir demokratik şertde, deň şertde urmaslyklaşylan ok diýilen ýalylar aýtdylar da. Şoň üçin hem şo taýdan men bilişime göre köp ýaşlar gaýdypdyr da. Indi köp şolan kömekçileri, şolan ýanky guramaň agzalary gaýdypdyr da. Şuňa adam şu aýdylýan zatlar dogry mende. Şol hakykatdan hem ýanky ýaly beýleklen garaýşynyň dinlenmezligi, äskerilmezligi, şo taýda bir awtoritar ýagdaýda bir diktator şekilde çözülmegi meseleler. Şu zatlar sebäp boldy adamdan gaýtmak. Şo taýda. Kän mesele bada, alamada. Belki sizin hem gulluğunuza baranlar sebebi eştilýän zatdy. Taparklym diýilýän adam, töwründäki ýaşlary wezipe berjek, sen plan ministri bolarsyň, sen näme bolarsyň diýip saklap oturan adam. Ýadyňyza düşýärmi, geçen ýylyň tomsuklaryny Almurada bilen edýän çykyşlaryna näme diýdi? Ay Almurad beýle bir ýaşlar bar eken, biz bular gepletjek hem däl ýöne gatdalyny oturýarlar, iş özleri alyp gidip barýarlar diýdi. Ýadyňyza düşýärmi? Distrikt şo döwür şeýle kaçystyrynly şeýle kadrlar geldi şo ýerden türkmenler. We baram diýip turak bolup gitdiler. Bedem şolan diýdi. Yani bulara doğru da etmek mümkün değil. Bular bilen etmek, yol yürümek mümkün değil. Yani sen aydık geçtin de Halmıra dağı hakkını yemeli. Halmıra dağı men siylewim ulu ram olgo çayryň nama şo ýerde. Siylewim ulu şulik adam. Yani bilik adam ulanyarlar bu. Ulanyanlıklarım käwady özler ama diýär onu. Ekranyny diýip oturmaýyn şo döwürler diýerler yani. Indi şu ýagdaýda Türkmen vatandaşlaryny garaýraly derne grup beren türkler çykyp gaýtdy o taýdan. Türkler çykyp gaýtdy yani. Düşünýärmi? Olam sebäbi şol türkler kän diýdiler. O sizi dernek bar eliňizde. Gurama bar dokumental, şu taýdaky türkmeniň problemasyny gozamak üçin nähili mümkinçilikler bar. Türkiýanyň bir resmi döwlet işini işleyen adamı, yani kemine diýenni we iksan Türk dostlarımız bilen üç ýol barýarlar şeýle Türkiýedäki türkmeniň problemalaryny nädip çözüp bolar, Türk döwleti nähil kömek edebiler diýen meselede, diýen soraw bilen baranlarny şonu tanıştyrýarlar, barp oturýarlar, tanıştyrýarlar bu plany diýip kemine hakykat familýasyny bärde oturmaýyn. Ondan bulam Saparaklymow diýilen öňkü owa hojaluk ministriniň zamy bolup işlän bugun Şwesiýada ýaşaýan ýaşlymyz elejeli türkler tanıştyrýar bolup garşylaryna oturan Türkiýe döwlet adamy näme diýer? Gülýär diýär. Ol Saparaklymow mu diýär? Asıl
90-njy ýyllarda diýip gurrun berdiler da türkmenler gurrun berdi. Şo taýda da ýanky döwlet adamy şu zatlar aýdy. 90-njy ýyllarda diýip, ýani 94-90 ýaşa kadar diýerler, men ýadyma düşýär. Ýalňyşmaýan bolsam, Türkmenistanyň ýapyk kargoda uly mukdarda pul gelýär. Ýapyk kargoda uly mukdarda pul gelýär. Saparkly hem Türkiýe eken. Şonu Türkiýe döwleti şo puly el goýýar. Saparkly we beren o. Saparkly özünem 6 ay türmede tutdy. We Türkmenistan hökümeti wadynýadyr. Saparkly we aljak bolup Türkiýeden kän derejasy Türkiýe hökümetinden beren o. Ondan soň Şwesiýa çykýar. Gatul problemalar çykýar. Ýanky Türk döwletiniň ýanky adamy aýdýar. Saparkly diýär, şo döwür diýär. Şular adamy bir eýçilik edenmedi üçin diýär. Niýadow döwründen şu neçenni diýär. Näçe tanakka diýär. Türk firmalarynyň diýär Türkmenistana bar guruluşyk eden Türk firmalarynyň puluny bermedi Türkmenistan hökümeti. Şunu diýär, Türk hökümeti bolup diýär, şu teman şo döwlete galdyrtagam diýär, şu meseleni ortaga atýarlar diýär. Siz diýär, şo döwür uly puly ýurtdan gaçyran tapar Iklimov näme üçin bermediňiz diýip aýdýarlar diýär. Indi şo Türkiýede elet halynan pulunyň ýygyna gaýtarylypdyrmy döwlete ýa näme edilipdir? Şondan habaryňyz bar? Ondan habarym ýok. Ol ýa döwletler arasyndaky gilginleme bolup gidýän bolabilir. Ýöne Türkmenistanyň pulun gelip şu ýerde Türkiýe döwletiniň eline geçenligini şol adam aýdýar. Ol döwletiň adamy olarak aýdýar. Saparkly diýär da bir adam onda çyksyna görkezsin men ýurtdan pul alanma näme edenmi diýär. Oho, ine size suutnama şo size. Türkiýe döwletiniň niýetine ýetmeýän baý bolsa gitsin şuda dördürsin. Şu meseleni var şol gadal alma gurumasyna agda bolup gaýdan başga da bir oglan aýtdy ýakynlar başga da gepleşipdi. Baky diýip bir oglan var. Onu tanaýan taňat. Ödün baky diýip tanatdyr ýa. Şolam gurrun berdi ýankylatlary şol olam hatam detallaryny bilýän ýa. Şuňa gatynda bir zat bar ýa hakykatda. Indi men gijek bolýanda adam umumyň şular ýaly bulaşıklyklar bilen hem ýa Türkiýe hökümetiniň hem gollugyny gazanyp bilmeýänsiňiz, şo gurulma hökmünde bolmasa köp zatlar edip boljak eken. Ondan bir giden adamlardan bitiripdiňiz ýa ýaly şo içindäki gurulmaň içindäki uňuşkuzluklar hem bürokratiýa sebäpli bolýar. Ýöne şular ýaly başga indi bolýar bir gurulmany işledip bilmediňiz şo belli adamdan günäs sebäpli. Ýöne şular ýaly başga bir alternativ gurulma döwretmek niyetiňiz ýokmy? Şolar bir işläjek gurulma hem şo olurky gaýdan oglan ýyllary jemläp, işläjek adamlar jemläp täzeden bir jemgyýetçilik gurulmasy bilen ýaly bir humanitar gurulma diýilen ýaly bir zat döwredip bir şo taýdaky türkmen raýatlanmada, Türkmenistanyň raýatlanmada bir kömek etdiňiz da. Edil şugun kun şolar ýaly gurulmaň döwredilmegine ýaman uly zerurlyk bar. Özüňiz şonu bilýändiňiz. Şolugda şonu edip boljak işmi öýde şonu edeýin diýen. Edip bolýar problemi ýok. Ol planlaşdyryp onu edip bolsa ýakyn wagtda ol gatyryp çekdirip bir kaýynçylygynda edebiler sonu. Onu etmek üçin men ýaly garybyň 5 manat puluny jemläp etmeli bolýar. Bolýar bir tane sponsor çykyp halk üçin daway şunu edeýin de eliňizden gelen edýän baý bolsa bir hepde onuň içine etip bolýar. Toğrumda adamlar bilen maslahatlaşyp şunu işi başladyk, soňra ýydan alyp çykabilirsmi diýip şeýdip etmesek bolanokda. Hiç kimde artık maslahat olmuyor. Şu ýanky terişde meselesinde şol men ýaly garyplyň puluna bagly boljak diýilen ýaly gurrun edýän bolyn. Ýöne şol fondum döredip bolýar da şol birazjyk şulurdan bilýänraklar bar, daşary ýurtlarda beýlek döwletlerde ýaşap gören biznes bilen meşgullanýan illeşlemem bar. Şolar bilen maslahatlaşýanlar olar uğruny düşündirer. Ýürüte fondam açyp bolýar, şol hakykatdan bir humanitar maksat üçin işlete şo guramaňyz. Şolanyň hasabet berip dursaňyz, şo fonda ýygyderli pul geler ýalym edip bolýar. Onam reklam etmeli. Oňam öz uğru bar. Şoň üçin birazjyk şu zatlary düşünýän adamlar jemläp bilseňiz, ony ýola goýup bilersiňiz elbetde. Ýöne şo Türkiýede aýratynam şo Türkiýede diýmem, şo taýda köp Türkmenistanyň raýatlanmadyň jemlenen ýerde. Türkiýede şular ýaly gurama hakykatdan uly zerurlyk bar. Etatanam şu wagtky şu pandemiýa döwründe adamlaryň
işte dokumentsiz galan döwründe ýurda gidip bilmeýän ýagdaýynda şolara ýardam bermeklik gaty derwurda. Şoň üçin şulurda hedem gaýrat edip öz tarapyňyzdan bir tagallawr kötüňiz diýýän Türkiýede tejribeňizden bar ana gördüňiz nähildatlar ýalňyşlyklar bilen hem ana ýüzbe-ýüz bolupsyňyz näme zat edilse dogry bolýan eken, nähil edilse ýalňyş bolýan eken, nähil adamlar bilen işleşmeli, nähil adamlary töwereňe getirmeliler. Hawa man ýam size näme morsa näme diýä borsorda da şol ýanky куда не бывает без добра diýär da ýanky peýdasy derel ziyan bolmaýar diýär da umman ziyan bolan ýagdaýynda da ýanky içinde şoň içinde de bir peýda badyr diýär. Olam näme şeýten şondan tapa alyp bilýän iň bolmany tejribe alyp bilýän ýanky edilen goýberlen ýalňyşlykdan ýa-da ediljek bolan ziyandan şoň adam ýanky şimdi ýalňyşyp biz öňe gidýäs. Ondan yine bir ýanky belläp geçen zadyňyz bar şol tankytdan gorkýarlar diýäňiz da. Şol tankyt diýilýän töhmet bilen tankydyň tapagyny düşünmeýänler bar. Şol ödödüňi düzeltmek üçin edilýän tankyt da. Birek tankyt edende de şol işi öňe götürmek üçin edilýän bolsa, şo tankytlarym ödüňden diňläp bilýän bolsaňyz, beýleklere de diňlemegi öwredip bilseňiz, ol gaty bakatyna ýetip bolmajak da. Şoň üçin şo tankyt medeniýetinden hem öwrenmeli täpdir. Bir şo ýeten ok tankyt medeniýetini öwrenmek. Şoňa öýde medeniýet. Kapa goýmak, kapa dökmek de ýa töhmet atmak däli tankyt medeniýeti bar. Özüňde kemçilikler bar bolan kemçilikler boyun almak, şonu wagtynda düzeltmek hem işi öňe götürmek. Bolmasa häzirki ýaly telim gurrun görýän ýagdaýynda tankyt hem ýok eken, diskussiýa da ýok. 2 tane adam bolup şöýdilýär. Soňra olar ýalňyşlyk goýberýär. Olan ýalňyşlygyny düşündirjek bolýaňyz, ýalňyşlygyny öňüne aljak bolýaňyz, olam geçen ok. Ýene de şol näme bar ýa, şo Türkmenistanyň içindäki ýagdaý, awtoritar ýagdaýda çözjek bolmaklyk, ýokardan bir adamyň, 2 adamyň berýän buýrugy boýunça ýerine ýetirilmeli, eýlekilen pikir diňlenmeliler, ýalňyşlyklar boyun alınmalylar, ýalňyşlyklary gödüýünmeli. Kim tankyt edýän bolsa düşman hasaplamaly, agent hasaplamaly, olara şäher görmeli. Ýene şo ýa gaýdyşyňy diýäli ýurdun içindäki ýagdaýa biz dolanyp barýarsa, onda şu zatlary biz häzirden öwrensek, buňa öýde bu tejribeň öýde geljekdi de, ullukan sapak bolup ýurdun içine gaýdyryp barlanda da ýerde geçdi. Oňa öýde geljekde bir işin dogry ýol, döwlet derejesinde işlerin dogry ýola goýulmagy üçin hem bu tejribe boljak da. Öýde düşünýär şeýler. Şu temada Allah'ım rada tankyt meselesinde şu azıcık opozisiýa we ekrana adamlara men diýjek adamlar da olam ýamanlamak meselesi bilen men Türkmenistanyň grajdany bolsam, Türkmenistan döwlet üçin bir adam hereket etýän bolsa, şonu dogrusyna dogry ýalňyş diýmek her kimiň borjy we şunu kabul edilýär. Şonu biz ösüşe ýetip bilýäris. Ýa-da maksat şu. Maskaralymak maksat eline suwtnamasy bolmaýandar. Maskaralymakdyr ýa özüni maskara eder ol adam da. Diyecek bolýanym üniversiýan bolsaňyz men şol geçen ýylyň 6-njy aýyndan beri ekranda görnýän dälim. Sebäbi şo döwürlerden baskı boldy, soň bul ýanky dernek meselesi boldy. Yani öz işleyişimiz ýaly şahsy işleyişimiz däl, halkyň bähbidiniň isleýi, halkyň isleýişi ýaly iş ýöredilmese adam awtomatik gra çekilýän eken, awtomatik bolar. Biz hem şonu ýaly bolan bir aktivistleň biri köp kişi diýe ay bayram ýygyny atdylar, biri bastyrdylar diýe, biri öldürdiler. Onu ýaly atdyk. Biz Hudaýa şükür ayakta gezip ýöne şu neçenni opozisiýanyň alyp barýan hereketini men şahsy tankytdan bar. Olan ümmüli ýalňyş ýurdun içindäki rejimdäki işläp gören adamlar bilen rejimde işlemeýän adamlary bir-birine garşy-garşyga getirdiler. Şuňaty düýplü nokat. Sebäbi biri çykyp bular ýüşürip ýakmaly bolýar. Ýene çykyp ele mahkemat bolup baryny gararny bolýar. Ýene bir çykyp günügeler jogap bererdiňiz diýip. Bu zatlara daha bir giňişleýin düşünmek gerek. Bir döwletiň, bir halkyň ykbalyny barada pikir edýän bolsaň giňişleýin düşünmek. Bolýa bizem şol rejime gulluk edip halka zulüm edip şu neçen şu halky şuna getiren adamlara tawaldan aýdam yok. Ýalňyş düşünmesin vatandaşlar. Ýöne oppozisiýa bir güýç bolup
yurdun içine barmak maktadı bar olsa, yurdun içindeki adamlardan, yani sistemde işleyen adamlardan gelen haberler var. Ne diyorlar? Biz diye oppozisyada dışarıdaki gücü kollamak isteyen yönü bulan bir çıkıp atacak diye, bir çıkıp basacak diye, bir çıkıp yakacak diye, biz diye bu adamlara biz ne edip boşluğunu diyorlar diye. Diyorlar bu Ol sürat ne olay bu diýen geliyor. zadyňdan men habarym bar ödüm. Men işdim ana şo saparyklymy bir näçe gepleşiginde barmaly, atmaly, yakmaly şolary diýilen ýaly bir haýwatlar boldy da şo taýp baramyzda. Şu rejimi adamlaryny, şu hökümete, şu döwlete gulluk edýän şo taýdaky adamlary atmaly, yakmaly diýilen ýaly gurrun edildi. Diňe o dialog teoriýasyny näki ýanky bir şol adam bir gedegin ha ýene şonu saparyklymy faglamaly bolýan. Telefonu bilen saparyklyma bir zat diýipdir bolýan. Şol oglan ýanymda bolsan kellesinden sogururdum diýen ýaly gurrun aýtdy da. Yani men adresime de aýtdy. Allah murat rahim onu ayagından başa asmaly, näme etmeli. Ol kim bolýar? Men tanqidlar ýaly bir de akyl öwrüdir ýaly diýen ýaly gurrunlarym aýdy o türde. Onuň şu yurdun içindäki inni hökümetiň içindäki adamlar şu opozisiýa bilen hyzmatdaşlyk edäjek ýa geljekde bir de gollajak adamlar opozisiýanyň içinde şular ýaly ödüm liderliň arasynda şular ýaly özüni häzirden diktator ýaly alyp barýan adamdan şular ýaly haýwatyny görse onuň hyzmatdaşlyk etjek bolýan adamlardan hem islegin gitmegen mümkin. Ýani kim diýjek adam şoňa bar ýa-da ahyry soňy o ýurdun içindäki görüp gören diktatormy ýeterlik eger adaşyndan gelip ýene bir de Nowortdaky bir adam bidi beýdip atjak bolsa, gyrjak bolsa, ýakjak bolsa, şolar ýaly metodlar bilen hyzmatdaşlyk etjek bolsa, onu bir de olar ýaly opozisiýada gerek gel liderlerim gerek gel diýen ýaly düşünje döre diýen bolmaly. Ediliyor. Ýene başka tarafında halkyň içinde men baran yerimden şu ýazmylar hökmen giýrämler. Olin halkyň pikirini halk bilen işleşsek bolsaň halkyň pikirini öwrenmeli. Halk nähili ýagdaýda. Käbirler diýär, halk taýin. Vatandaşlar halk taýin. Halkyň içine girip gelip görün. Halk taýin. Yurdun içindekilerin taýin, daşyndakilerin taýin, rejimdekilerin 150'de 60'ı bidar olan adamlar var. Bidar şu rejimden bidar olan adamlar. Şoň içinde polisiýa, kenbetenme, prokuroramma, daýhanamma, traktorisamma, başlygamma, doktoramma, sanatan kendir. Sebebi şol adamlar şu iki güýji bir-birine garşy-garşyna getirmäň ýerine ünsürip görseňiz şu toporlarda geljek täze Türkmenistany känaglayan topor vardy halkyň saparkyn topor. Bir tane uly ideýaly Türkmenistanyň akbaly bilen bagly we geçiş sistemi bilen bagladan düýpli problemler galdyrýan nädir ünsürip şo burdatlar aýlanyp duran. Düýpli men şahsy pikirim watandaş olarak diýen. Mesela üçin öldürem känagdaýandyrlar. Biziň kanalymyzda 40 döwletden seredýärler. O sen kanalyna 40 döwletden seredýän bolsalar, sen adyňdan çykýan zatlary o döwletleri terjime edip diňýän okmy? Ýani halkyň içinde şu soraw bardy. Näme üçin dünýäde näçe insan haklaryny goraýan guramalar bada biri türkmen üçin kömek etjek diýen ok. Watandaşlar bir topor, iki topor içerideki rejime bu neçen hyzmat edýän adamlar, olaň içinde bilip edýän we bilmän edýän we mezbur edýän we oýna geleni bar, her türlüsü bar. Şol adamlara haýwat atyp oturan adamlara naşardaky insan haklary boldy. Birleşen nädip derdini diňledin, şol elemental ýaşy. Nädip derdini diňledin. Ondan şuň kun oturan sistem o dem olar üçin. Hatta bu kontrol sistem uranmak diye öldürmek diye açık aýdýar. Yaş olanjy sportsmen Süleyman Tursunbaýy nämetler ýylynar bir sürü spektakl ýasadylar. Bir sürü zat etdiler. Yani bu daşardaky güýjüň näme bolsa halkyň bähbidine bir zatlar etmegi gerek. Proje çykarmagy gerek. Ýöne halkyň wagtyna alyp durmaly, halkyň wagtyna biralarsyňyz diktaturaň köküni daha hem kök tutması üçin ýol berersiň. Bu biziň watandaş bolarak
şu zady analiz etmeni, şu zady tankid etmeni hakkımız var. Hem kim aýdyp çyksagan madyr diýiberin. Biram ben şu döwürlerim diýädim da, biram halkdan maňa soral, ýa-ni da bilemok onu bir fora diýämi ýa şahty pikirimi. Bayram diýäsen bu işlere girdim onu ýa Türkmenistan üýtgede sana wezife berjek diýdiler mi diýädim. Şunuýar musunuz? Bayram wezife berjek diýerler diýäni. Ýani halkyň içinde şeýle düşünje de bar. Ýöne men şahty pikirim öňüm kän ýerde aýtdy. Şu taýda da aýdym watandaşlaryň. Men şahty pikirim men maşgalamyň taryhy barda. Mara bilen Saraýat aralykdaky çölle İsa waýyň guýsyp mundan 180 ýyl öň gadylan guýy bar. İsa waý diýenen men garratam. Şol baýkulaklyk döwründe özüni türgüne Özbegistany berip ýerindäki müňläp boýuny düýesini alyp hojalygyny dagadylan adam şo İsa waý diýilen. Şol gadlaran guýy şuň kunan işlätdi. Onun Türkmen mallar lontur, şo torapdaky çopanlar lontur. Men şahsy pikirim, şol atamyň guýysyna baryp ýurt düzelse tagaman atamyň guýysyna baryp 100 tane 200 tane goýun aljakda çölle ýaşajak. Ýöne halkymyz, milletimiz, hökümet dogry bir sistem gelip enem wagtyny halk üçin bir zatlar etmäne çalışdyň, mundan soň edersiň diýip umyt bilip bir zatlar şu ýerden başararsyň diýse, ýepäň üstüne ýeri bar, ölünçe halka hyzmat eder. Ýöne käbirler ýaly ol wezifen peşinde oturuzun peşinde adam izinden alýan adam dämi? Bunu şu ýerde halkyň näçe gaýdy? Men kän ýerde aýdym? Diýdi diýenler bolabilir. Diýjek bolýanym, bu zat bir hökman baryp oturmak däl, bar insanlygymyz bar, o biziň insanlygymyz. Şu peşiň başyndan aýdyp geçdik bir adamy ağzı doýuranda seni dursun etme diýen bir güýç bar öňümizde. Biz şunu bileleşip aýyrma. Bileleşip ýok etmeli. Bileleşmemiz üçin doğru projeler çıkarmamız gerek. Hal çıkaryalar YouTube'da görüp mene gülýän plan kalhodyň köçeler palçyk bolup ýatyr, näme bolup ýatyrdy. Bu halk palçyň içinde ulalan halk. Bu halka palçygy düzetjek düňüz baradaky garantiýa gerek. Garantiýa şu wagt men diýen halkyň içinde kän diýen toparlar baradaky siyasi pikirlerini sorayan diýerler de bayram bulan. Haýdyny onal biz diýer. Haýdyny biz garant bolanly. Garant bolabiljek bir ýer barmy halka diýer. Böyle şu da adam aýdyp geçeýinni. Şu topor meselesini bir lider çykjaksa hökman Türkmenistanyň pasporty eline bolmaly. Türkmenistanyň pasporty eline bolmaly. Türkmen pasporty daşary raýaty bolmasyn. We prezidentlik ýaşyna ýeten bolmaly Türkmenistanyň kanuny boýunça we ýokary bilimimiz bolmaly. Men şahsy pikirim men halka etdim. Şul bir adam şeýdip öňe çykary bilsek, arkasyndan dogry projany ýöredi bilsek, ondan soň halk birleşer. Sebäbi halky parçaladylar. Biz geçen ýyl birinji çykşymda da aýdypdym, ýadyňyza düşen boldy. Agdybirlik fundamentini guýdyk, myň ýygyny alyp gitmek ýene bizim özümizde barly. Ýadyňyza düşen. We ondan soň halky ýene ol planning topary däl, bil näme topary däl. O plany beren o plan çykary edip halkyň işlerini gördüler. Halkam jana syýasatdan gaçyp ören etdi bular. Ýöne gaty görmän ulyň geçeňe hakykatly hakyky çözüp barada ýa-da matalyn ýani esasy mesele şo ýerde. Dogry belli ýa-ni şo tonku döwürler opozisiýaň täzeden bir şeý dip işläp başlanan döwründen bäri olam geçen ýylyň başlary bolýardy. Şondan bäri şol birleşmek diýmegem näme? Hökman türlü toporlar bir urama aýrylmak däl. Bir özdoşluk koalisiýa diýip bir zat barda. Şo opozisiýon hereketleň bir koalisiýa diýilen ýa-ni bir zat bolmaly. Şo ýetenokda şolar şo güýçlerini jemletdiler. Barmak öz başyna her barmak aýratyn barmakda. Ol ýumruga öwrülen bilen barmaklygyny ýitirmeýär-de. Ýöne biziňkiler näme şo her barmak öz ýorgonyny öz tarapyna çekip özi esasy boljak bolýar, özi birinji boljak bolýar, özi ýoňa çykjak bolýar. Ola bir wagtda ýöne ýurdun içine barlan soň bäsleşik ýagdaýynda saýlawlar geçirip daýyp onu ýoňa çykdan çykyp berýär. Ýöne edil häzirki ýagdaýda
Şo barmaklar, öz baştak barmaklar birleşip bir yumruk ýaly, ýa-ni şo koalisýon bir güýje urulmaly. Şonu öğretmeli. Şol opozisiýaň özi ullokan bir güýje öwrülmesi gerek. Şo ýeten nokta. Şonam şo ýol bermeýän zat ýa-ni ýaly agdalalyk. Şol her kimiň ýa-ni kaýdyşym ýaly ýorgony öz üstüne çekşek bolmak ýaly tendensiýasy bar. Esadanam liderligiň içinde şo tendensiýa güýçli da. Indi bulam ýa-ni kaýdyşym ýaly henem ýa-ni belläp geçdim. Şo daşarky ýurtda, daşarky döwletlerden tiňetip oturan güýçler bar da. Daşardan handy hukuklar goraýjy goramalar bolsun, hökümetler bolsun döwletler. Olar hem öwrenýär elbetde. Öwrenip tiňetip otur, şular hakykatdan hem bir ulu güýçmi. Ya bir ýöne bir darganyp öz aralaryna şeýdip darkaşyryp oturan bir zatmy. Bulardan bir zat çykjak, arkasynda duranyňa degýän, degenok. Şular ýaly meselede de şu diýan edýär. O dine bir halkyň anamyny gazanmaga diýen bir tarapdan halkyň anamyny gazanyp bilemdi. Şular ýaly darkaş gorup, şular ýaly oňşuklyk görülýär. Ikinciden hem daşyndan tiňetip oturan güýçler hem bir de entek anam edip bilenok. Bir de ýa-ni stavka diýip bir zat da ýa-ni biri ýa-ni öňe sürüp arkamızda durup bir zat ýetişek bolaýanlaryna da birin tek şolaň anamyny gazanyp bilemdi. Şoň üçin umumyň ine şu gepleşikde umumyň biriňinde şu ýa-ni türkmenliň problemasyndan başladyk. Şu Türkiýedäki bolýan ýöne bu problemaň has ulrakdygyny görkezýär. Biz ýa-ni eklenç problematy bilen şäklenen umumyň opozisiýon hereketiniň özünde entek problemalar köp. Esatanam ýa-ni uly bir güýje gurulmak, jebitleşmek meselesinde problemalar. Düýpli meselelerin üstüne işlemeli. Bu ten eyleken, ten beyleken diýene bular şo agrak nemetýän on ýa agent diýerler ýa ýene urdat diýerler utanoloklar ama biz gahryman meli. Olardyň bir özi evaluasiýa görnüşinde bolup geçmeli. Ýa-ni kaýdyan zatlaň ol öz-özünden evaluasiýa görnüşinde tek ol şahsiýetiň öňe çykmagy zat ol öz-özünden bolup geçmeli. Ony bir emeli ýagdaýda ony kimdir birini alyp ödürläp bolmaz. Ol öz-özü gazanmaly. Şo şahsiýetiň özü öňe çykmaly. O şahsiýetiň özü çirigi ýagdaýda adamlaryň gollugyny gazanmaly. Şon ýaly bolup çyksa, şon ýaly bolup geçse ol ana ol hakyky bolmaly. Ony kimdir biri ýöne gelin şunu öňe saýlaryň, gelin şunu gollaň diýilen ýaly ähňde olar ýaly görnüşde edilmeliler. Şoň üçin bu ýerde ýaly kaýdyşym evaluasiýa bir şu syýasy hereket hem öz uruşlar evaluasiýany geçmeli. Şoň üçin bizim tek ýaňy bir ötüş ýoluny, ýaňy bir ýörjen derejetinde da şoňa düşünmeli. Ama tek köp zat öňde dur. Orunda bayram şu taýda tamamlaýalyny beren gurulmagy üçin köp sag bol. Ýene de bu gurulmary dowam etdireriz. Nesip bolsa. Hormatly vatandaşlar sag bolsun, boljanda maşgalarga saglyk bereket bolsun. Hormatly dinleyijiler, Türkiýede iş alyp barýan raýat aktivistimiz Bayram Allaliýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Söhbetdeşligim jurnalist Allamrat Rahimov alyp bardy. Men ferp dinleýäňiz üçin köp sag bolun.